Assalamu alaykum, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 15 may hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu gün biz ýanky çykyşlary hem YouTube'da, hem Facebook'da, hem Twitter'da, hem TikTok'da alyp barys bir wagtda. Şoň üçin mümkin tehnik problemler bar. Ine oňa ünsürmen biz birinji gerek şonu etip görýär. Ine häzir men TikTok'a açdym. Bizim şu çıkışımızda yine koordinasyon sentrinin yol açtı. Muhammed Döyücü gatnaşýar. Muhammed ağa, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salamu aleykum, wa aleykümselam. Hoş gördük Murada. Hormatly vatandaşlar, yine şu günkü bizim çıkışımızın esas temasy Gurbanlyk bayramynda Türkmenistan halkyny berjek soraglary. Hormatly vatandaşlar, ilk başta biz şu soraga geçmekak Türkmenistandan bir gelen habarlar var. Men şular bilen sizi gysgaçyk tanıştyrayım. Yine häzir bir minut men size şonu görkezjek bolayım. Bir minut. Bir näçe videosyny görkezjek bolýan. Türkmenistan gelen videolary. Onuň şo barada biz gurulma ederdik. Ine hormatly vatandaşlar, şu video Türkmenistan'dan geldi. Ine Türkmenistan'da şol ýaly bir güýçli ýagşy, ýanky bolmagy häzir betbaşçylyk etdiler. Ine ýene bir video görkezýän size. Bir minut. Ýene bir video görkezýän. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Karim. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Karim. Arfa wala naam tera kun fayakun hai. Ýene bir näçe video görkezýän. Ya Allah. Ine şu ýaly ýagny betbaşçylyk bolma. Ine demir ýoluň ýollary şeýle jaýrylyp, ýanky soň ýagşyň ýagmagy derarly we fiýliň gelmegi derarly demir ýollaryň boluşy ine Türkmenistanda. Ödem Tejen Mararalykda, Aşgabat Tejen ýanky Kaka tarapa, pardon, Muşku tarapa Ine hormatly vatandaşlar, şul habarlar siz nimede görülmezsiniz. Vatan habar programasyna se o ýerde dine keleli prezident başga şolar barada ýanky temalar ýöne başga zat ýok. Ýene men size başga bir video görkezýän. Şu videony görkezimde men näme şunu görkezdim size. Ya şu günü ine şu güne men guruluşdum Türkmenistanyň vatandaşlarymyz bilen. KK ilaty. Lebap vilayatynyň etraplarynyň ýanky ýaşaýjylary. Çeleken, Esenguly, Tejen etraplaryň owularyna adamlar zeýrenýär. Murada ýaşaýa traktorly geçmeden geçip bolanok. Ýagdaýlar gater we şul Gurbanlyga ýetir şonu. Gaýra etde Serdar Berdimuhammedowa ýetir. Bir näçe zat Aşgabatda gurdular. Bizim ýollarymyz, köçelerimiz ýok. Çağlarymyzy mekdep goýbermdik. Sebebi köçeden geçer ýaly. Traktor gelip akademiyede çağçyklar köçeden geçip bilenok. Şu bizim ýollarymyzy oňup bersin. 33 ýyldan bäri gelýän pullary niýe ýanky başagurdy. Gelin bizim ýollarymyzy oňup bersin. Bolmasa biz köçe çykýar. Biz ýadadyk şulardan ne ýene de aýtyp geçipdir. KK etrapy, Garabek, Halat etraplaryň ýaşaýjylary, ahal vilayatynyň ýaşaýjylary, owrun we ýaşaýjylary, Çeleken, Esenguly etraplaryň ýaşaýjylary bizde köçü asly galdy ýanky ýerler. Ýagşy ýaýa bolyn, geçer ýer bolyn.
asfalt yok dip zerenýär. Ine şunu ýetin dip aýtdylar. Ine men 2 keleli prezidente ýylenýän Serdar we Gurbany Berdimuhamedowlar. Kimin ikiňizden kimin Türkmenistan dolandyrýanyna bilemok. Ýöne şul işlerin şul ýaly boluşuna göre ikiňizden Türkmenistan dolandyrýar. Şonuň üçin kyn görmän gelin öz boşluğuňyzy ýerine ýetirin. Bire prezident hökmünde, bire milli lider hökmünde. Siz gompor aýdym aýdýaňyz, tant edýäňiz, ýani welosiped sürýäňiz, at çapýaňyz, çağçyklar bilen duguşup, ýani o Brejnev bolýaňyz, o zatlar bize geregi ýok. Bize şunkunne Türkmenistanyň halkynyň iň kösen zatlary ýollary oňormaly. Ýollardan geçer ýaly. Bizim baýlyklarymyz nide? Günne satylýan neft gazyň pullary nide gidýär? Näçip ýollara sarf edilen ok. Häzir Türkmenistanyň içinde ikinci tapgyr, ýagny Arkadaq şäheriniň ikinci tapgyry başlajak bolupdy guruluşy. Şoňa 5 milliard pul gerek. Näme gerek şol ikinci tapgyr? Halkyň hal maddi ýagdaýy pes. Halkyň ýollary ýok. Ine şu zatlara halkdan haýyş we prezidente şol köçelerimizi oňurup berin, bolmasa Gurbanlyk bayramyna biz birinji bilen çykyp sizi işten aýyrýar, işte görköden uly kemçilikleriniz zerarly. Muhammed agam, inni şu tema boýunça bir aýtjaklarynız bolsa aýdyň, bolmasa ben ýene bir video görkezjek, şu Gruziýanyň videosyny görkezjekdim. Gende Murada yine de bir datpa şu marda bayramalla yaman güýçli ýağış gelip ýerdemillere ýollar tutupdyr. Onam adatlyk radiýet berdi. Eň ýene erbet atlan beri Daşawul vilayetina yaman çaң gelipdir. Çaң duýly çaң. Aslen öwün görüp bolanak diýär. 1 santimetre golay adatlyk radiýet berdi şu. 1 santimetre golay duz diýär. Dem alyp bolanak. Ölen adamlar var. Banlitsalar doğully adamlar emmet banlitsa var ya. Yani dem alyş yaman kıyın bolup duzlar çağalara zatlara yaman diýerli diýär. Şol üçin şu hökümetin birinji oçuryndaky durum zatdan bir çözmeli zatlar. Hökümet eger konstitusiýa boýunmajak bolsa. Indi borsaň ondan deyip geçer soňa şonu aýdaýyn. Bolýar. Vatandaşlar, men ýene bir näçe video görkezjek bolýan, ine Gruziýadaky bolup geçen zatlara gelin ünsörelim. Kyn görmeseňiz. Men ýatladýan, ýani Gruziýada zakon об иностранных агентов, ýagny inostran daşagyýyt agentleri boýunça kanun kabul edildi. Parlament ikizek şonu ýani aşağı ýokary parlamentde kabul edildi. Indi prezidentiň golu galdy. Şol ýani gol çekilen kanuny, parlament tarapyndan tasdiklenen kanuny şol kanuny garşy halk çykyp 136 sany jemgyýet gurumlary çykyp halky galdyryp şoňa garşy bolup biz şoňa gol çekjekkä biz kabul etjekkä şu kanuny ine halkyň köçe çykyşy we şu kanunyň üstünde Rossiýada ýaly ýani halkyny gepletmen, senzurany güýçlendirip bir topar jemgyýet gurumlary ýapyp diktatorçylyk edýär. Şoň üçin öňüne almak üçin ine halk çykdy. Ünsürin hemmesi bardyr. Bir topar video bardyr TikTokda görülersiniz. Ine şol videoda halkyň hakyky öz azatlygyny gidirmän görüşüşini görürsünüz. Ine ünsürin şu ýerde ünsürin ine wayenler we halk bir tarapda öden parlamentiň. Ine halk ýuwaş-ýuwaşdan wayenler gidýär. Menem onu aýtdym. Wayenler ünsürseňiz olar ýaragly, olar ekipirovkasy we ýöne halkyň güýji ummasy durlar. Ýuwaş-ýuwaşdan ýörek ýykýarlar. Urşup derler. Hakyky öz pozisiýasyny berip edip, şu ýaly ikançylyga garşy öz azatlygyny gorap çykyş edýärler. Gruziýanyň prezidenti gün aýtdy, men bu kanuny tasdiklajak. Sebebi kanun şeýle kabul edilýär. Demokratik döwletlerde aşağı parlament berýär, ýokary parlament tasdiklýär. Onsoň prezident oňa gol çekýär. Prezident gol çekenden soň neşiriyata gidýär, ýagny metbuata gidýär, metbuada çykandan şol kanun kabul edildi bolýar. Ýani halk tarapyndan
dördüncü gerek tasdiklanyşy bolýar-da halk tarapyndan. Egerde metbuatda çykmasa, halkam görmese, halkam hiç zat diýmese, onda şo kanun ýa-ni işlenok, şo kanun kabul edilmedi diýip hatap edilýär. Ýene olarak ýatlyar. Aşağı parlament taýýarlaýar kanuny, ses berip tasdikleýär, ýokary parlamente geçirýär, ýokary parlament tasdikleýär, ondan soň prezidente gol çekmän berýär. Prezident gol çekýär we şondan soň metbuata gidýär. Ýa-ni dördüncü halk metbuatda şonu okap, egerde ýa-ni şoňa hiç zat diýmese, şol kanun kabul edildi diýär. Egerde halk şonu görüp köçe çykyp başlasa, onu şol kanun ýa-ni täzeden sezilmeli ýa-da ýatyrylmaly. Ýa-da halk parlamenti impeachment daşar koýýar ýa-da prezident daşar koýýar. Ýa şu ýaly demokratik ýa-ni düzgünler var, bir topar demokratik döwletlerde. Ýöne Türkmenistanda haýsy kanun kabul etdi, näme kabul etdi, ne habarymyz var, ne biz şoňla meşgullanýar, o bizim ýa-ni durmuşymyz. Bizim durmuşymyzyň içi, ýagny içindäki kanunlar, reglamentler, ýa-ni içindäki düzgünler biz şoňa ünsüremiz. Biz şol ýa-ni işlemek, iýmek, çağlar, aşsaklamalar. Ne şoň bilen biz geçsek, ýa-ni durmuşymyzy geçirsek, şoň bilen ömrümüz geçer. Egerde biz siyasata goşulyp, egerde biz öz haklarymyzy gorap başlasak, onu ýokurda oturan kezzaplara gaty gorkup, ýa-ni haklaryny alýar we haklarymyzy bermeli bolýar. Ýa şoň üçin Muhammed Ağa siz näme pikir edýäňiz? Ýa Gruziýada bolup geçen daglara. Bir baha berseňiz. Göde Murat, Gruziýadaky ýaman uly meselelerin biri. Sebäbi Gruziýan halky, Gürjistanyň grajdanlary oly öz geljegini Ýewropa bilen görýärler. Ýewropa bilen görmek diýmeklik ol şolaň goluna bolmaly, şolaň zadyna bolmaly diýmekde ol dünýä jemgyýetçiligine deň derejede beýleki döwletlere goşulşak bolýar. Yani o koşuluşmak näme? Ýurdun içinde hökmen demokratik institutlu bolmaly. Dürli pravazashitni guramaly, işläp bilmeli. Metbuat azatlygy dolu işlemeli. Azat taýlawly dolu geçirilmeli. Ýurdun içi açaçanlyk bolmaly. Halk arkaýyn gidip gelip biler ýanak bolmaly. Ýurdun içinde kanunly dünýädäki bar normativler bolmaly. Ýurdun içinde kanunly adam hukuklar deklarasiýasy bolmaly, şoňa boyun bolmaly. Şu adam dawa şoň üstünde. Ortiýeta ýakynlyk etýän partiýa ortiýetin içinden mesal alyp, ortiýetin içindäki ýuwaş-ýuwaşdan azatlar çäklendirme prosesi Gruziýan içinde de başlajak bolýar. Bir näme bilen etýärler? Gruziýanyň eýne ortaýadan şu gelen derejesine ýetirjek bolýar. Ýewropadan aýyrjak bolýar. Dünýä jemgyýetçiliginden aýyrjak bolýar. Näme üçin halk şeýlerini köçe çykýar, janyny goýup, hemmelatdan geçip, sebäbiň bir sebäbi bar. Gruziýan halky azatlygyň nämeligini gördi. Gruziýan polisiýalary eýýäm azatlyk duýdular, olar dastatçyny aýlyk alýar, halky kowalap, vurup, genjip kanuny bol pulanmak gerekke. Hukumetin içindäki işleýärler dastatçyny aýlyk alýarlar, oğurluk etmek gerekke. Korrupsiýanyň nämeligini görüp, şondan geçjek bolup, şo proses başlanýar. Gruziýan halky Türkiýe ortaýada gidip işlemek ederek Ýewropa gidip işläp başladylar. Gruziýalyň ýaşlary dünýäniň hemme ýerini ösen ýurtlaryna işläp başladylar. O ösen döwletler adamlar bilen deň hukukly, deň aýlyklar alyp başladylar. Arkaýyn wiza berýärler Gruziýan grajdanlaryna. Şol üçin ola Ýewropada işläp öz maşgalalaryny ýurdun içinde arkaýyn dolandyryp bilýärler, özlerini bir qowduyor ýanak derejeye ýetirip bildi. Inni ortaýadan hawadarlary, ortaýadan tarafyn tutýan partiýa şu zatlar çäklendirjek bolýar. Ýaşlaryň Ýewropaga gidip okuýmagyna, Ýewropaga gidip işlemegine, Ýewropa bilen ara gatnaşyk çäklendirjek bolýar. Şonun etdirmejek bolup, ändeki halk köçe çykdy. Şunun bir reşaýyşy mana. Eger Gruziýan halky şeýitdirip öz halkyny
öz hak hukukyny gorap bildi. Ýewropa olar hökmen agdalygyna kabul etdi. Sebäbi Ýewropa bütün dünýäde goýýan şerti birda. Adam hukuklaryna dolu hormat koyup, metbuat azatlygyny üpçün edin, dünýädäki bar normativlere hormat koyup, azat taýlawlar geçirip, eger şu zatlara korrupsiýa karşı göreşin, açyk göreşin. Şonu her ýurt edibildi. Ýewropa aragatnaşyp açyp bilýär. Yani Ýewropa derejesinde ötüp bilýär. Ýewropadäki bar normativler da o ýurdun içinde değişiklik başlaýar. Yani Cameron Orta Azya aylağında Türkmenistan hakkında näme diýer? Men şu akmaklara näme ödürläýin diýer. Bir de diğer robotçu gerek. Özbekistan dağıtlı eyyem dağıtlarını çıkardılar, imigrantları olacak diye kanun çıkardı, frikazı kol çekti. Eğer şeyden sen devlet derecesine neme edip de şertnama kol çekip grajdanlığın hak hukukunu korap bilsen, sen öz grajdanlığını Ýewropa uğradıp Ýewropada işlerip bilýän. Sen otada $200 derek 3.000, 4.000, 5.000 dolar ayına pul alıp bilýän. A bizim haramzadalarımız hemme dünýäden özüni ayırıp dünýä bilen işi ýok, ýurdun içinde gödek hemme zady bolup bizim halkymyzyň pulçulugy Türkiýe ortaya durat. Gruziya halkı indi şonu gördü. Biz ortaya kul boljakka, biz Türkiýede kul boljakka, biz den derecede Ýewropa adamlar bilen bile işleyecek, şu ýurtlar bilen işleyecek, şu ýurtdan kompaniýalar bilen işleyecek, şu standartlar biz kabul etýär. Şol üçin hem ýaman ören важно da Gruziýanyň içindäki geçýän datly Gruziýa ykbalyny belli etýär häzirki görüş. Sağ olun Muhammed ağam. Hormatly vatandaşlar, gelin öz temamıza geçelim. Yine biz şu gün size şu Gurbany ve Serdar Berdimuhammedowa halk tarapyndan bir 20 goý soraw taýýarlap gelip otyr. Şonuň bir şu günkü günde bir 5-ni okap bereli. Şu sorawlar bizim aktivistlerimiziň, bizim Türkmenistandaky vatandaşlarymyz bilen maslahatlaşylyp şu sorawlar ýa-ni tapyldy. Egerde sizin Türkmenistanyň prezidentine, ýagny bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedowa Gurbanlyk bayramyna soraw berjek bolsaňyz, häzir bize kommentaryda ýazsaňyz ýa-da meniň liçkama ýazsaňyz, biz hökman şonu ýa-ni maslahatlaşyp, aralyp maslahatlaşyp, ses berişip, şu sizin sorawyňyz egerde has gymmatly soraw bolsa hökman goşar we şu sorawlar Türkmenistanyň prezidentine soraw hökmüne we Türkmenistanyň prezidenti şoňa jogap bermeli borçlu bolar. Hormatly vatandaşlar, ine Gurbanlyk bayramynyň prezidenti halkyň berjek sorawlaryň birinjisi. Men türkmençesini okaýyn, hem orççasını okaýyn. Birinji orççasyndan başlaýyn, oňsoň türkmençesine aýdaýyn. Почему в течение 30 лет Туркменистан продал на экспорт природных ресурсов на сумму более 250 миллиардов долларов США или в туркменских манатах на сумму 5 триллионов манат, но уровень нашей жизни так и не изменился. Мы как получали в 1991 году $100, так и сейчас получаем $100 заработной платы. Куда делись 250 миллиардов долларов США, выручены за счет продажи наших природных ресурсов? Средства выручены за счет продажи наших природных ресурсов. Indi Türkmençe aýdaýyn şunu. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan 250 milyard dolardan ýokary Türkmenistan baýlyklaryny satyp şo pullary aldy, ýöne şo pullar halka siňmedi. Şo pullardan halka hiç haly ütköçüklik bolmady. Bizim aýlamymyz 1991-nji ýyldan $100 şu güne 2024-nji ýylda çeldi. Yani $100 bolup dur, hiç zat ütken o halk üçin. Nirde şo pullar diýip ine birinji soraw Serdar Berdimuhammedowa berilýär. Onun kakazy jogap berýär, Serdar jogap berýärmi? Bizim işimiz ýok. Muhammed ağa, ine şu sorawy berenine men ýene bir gedek size bir material öküleýin. Şu material boýunça da bir ýa-ni açyk gepleşigi şoňa bagly geçer. Muhterem hormatly vatandaşlar, şu Türkmenistanyň saýlawlary we saýlaşyklary geçirmek boýunça merkezi topar, ýagny Türkmenistanyň ine kanunçylyk tarapyndan ýürütip goýulan saýty. Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ine şu konstitusiýa ünferti edilin, şu 20-nji ýanwarda 23-nji ýylda kabul edildi. Ine soňky ýanky şu konstitusiýa soňky ütköçükler bilen kabul edildi. Ünferin
Yine 3. madde edelim. Türkmenistan'ın öz ihtiyarlığı halk tarafından amala aşılıyor. Yani Türkmenistan öz ihtiyarlık olacak olsa prezident tarafından halk tarafından amala aşılıyor. Halk devlet hükümetlerinin yıkıtak göz başıdır. Men yeni bir gerek düşündürüyen bizde Türkmenistan'da 3 tane hükümet var. Birinci kanun çıkarıcı hükümet, parlament. İkinci yerini yetirici hükümet. Türkmenistan'ın yani kabinet ministri. Üçüncü Türkmenistan'ın yokur kadeti. Yine 3 tane yani öz başlık hükümetler var. Yeni bir gerek okatların 3. maddani halk devlet hükümetinin yıkıtak göz başıdır. Yani şul hükümetleri seyretmeli halktır deydi şol. Türkmenistan'ın halkı öz hükümetini göz gönü ya da vekilçilikli edarların üstüyle amalaşırıyor. Yani eğer de şul hükümetlerin kemçilikleri olsa göz gönü yani Türkmenistan'ın halkı amalaşırıyor. Gödökçülüğü ya da vekiller, misal için cemiyet kurumu, misal için bir partiya, misal için bir devlet idarası ya yeni bir zat halk tarafından saylanan yani halk tarafından vekilçilik edip yani hükümetler bağlamak rollerini halkın tarafından verilen kuruma amalaşıyor. Ol cemiyet kurumu tam olabilir. Ol devlete toparan olabilir. Ol koordinasyon sentrum olabilir. Ol ayağıyla cemiyet toparı olabilir. Hem yani halkın anamına göre halkın bir bölüğü eğerde ayağıyla cemiyetine yani hakkını verse şurada bağlamalıysa onu şol ayağıyla cemiyeti hükümetlerin ediyen işini cevabını almalı. Bağlamalı. Eğer de koordinasyon yani aktivistleri uyuşup yine biz şu kanun boyunca neyde oluşluk var yerlerde iş edilen ok ya yerlerde bir topar kezapçılık ediliyor bir kanunçılık ediliyor deyip yine şurada uyuşup yani hükümete yüllenip şolardan sonra alıp bilerler. Sonra koyup bilerler ve cevap alıp bilerler. Eğer de devlete hak gerek ediyor. Misal için uyuşup aktivistlerin yine şu problemler biz çözmesek olmuyor. Biz hükümetten formallayıp karar çıkarıp ofitsialna yani hat üstüyle hükümete yüllense hükümet şol toporo yani o toporun içinde bir topor adamlar var da halkın bölüğü hükman suratı cevap vermeli. Yani cevap vermeyen kaç gidip neme prezident deyse oturmalılar. O bir kanunçılık şol halkın tarafından cemiyet öne çıkıp fora verse şunu hükman cevap vermeli. Yine şu 3. madde şunu niye? Son Türkmenistan halkı öz hükümeti göz gönü ya da vekilçilik edarlarının üstüyle amalaşırlar. Halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir korumanın ya da ayrı adamların devlette hükümeti el almağa hakkı yoktur. Halkın hiçbir bölüğünün yani Berdimuhamedov klanı, Berdimuhamedov'un maşgalası ya da hiçbir kuruma yani bir kuruma aparat prezident deydi ya bir prezidentlik yani kabinet ministri deydi hiçbir kurumu ya da ayrı adamların misal için Gurbanı ve Serdar Berdimuhamedov ayrı adamların hükümeti eylemeyene hakkı yoktur. Yine siz biliyorsunuz Gurbanı'nın kararı var bir maşgaldan 2 adam işlemeliler. Yine kararlar bozuluyor, kanunlar bozuluyor. Gurbanı'nın öz oğlunu hükümete koyup 2 ol devlet durandırıyor. Yani şu için 2 keleli prezident değil. Şunun hiç hakkı yoktur. Hem hükümeti eylemeye. Hazır parlament tam özü Gurbanı'nı yani kontrol ediyor halk maslahatının üstüne. Doğru kanun çıkarıcı organı kontrol ediyor. Prezident, kabinet ministri yani yerini yetireceğini kontrol ediyor ve prezident yokortuğunun kadiyetinin yani yoldaşlarını özü tasdikliyor. Bunu hemen kontrol ediyor. Şunun hakları yoktur. Yine buraya yine 3. madden aydan şu günde Türkmenistan konstitusyonunun işlep duran konstitusyonunun 3. maddesi. Halkın hiçbir bölüğünün, hiçbir kurumanın ya da ayrı adamın devlette hükümeti elime hakkı yoktur. Yine şunu Gurbanı ve Serdar Berdimuhamedov bozdular. Dine şunun için şunu tutup tutsal çekmeli. Yani cenayete çekmeli. Yine 4. madde verdim. Türkmenistan'a cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlığı adamdır. Men öňüme hemme devlet, yani devletin yani vazifeli adamları, devletteki işleyen kurumlar, idaralar hemmeti adam için işlemeli. Bular näme diýär?
gaýtyp halky gyzyp adama garşy işleýär. Diýmek şul ýani gurumlary döwlet karhanalary dolandyryp gelýän Serdar Berdimuhammedow ters işleýär. Ya şol ýani edaralar düzüp halka hyzmat etmeli, ya da gitmeli sebäp öz işine uly goýgan kemçilikler sebäpli impeachment bolup gitmeliler. Täze prezident saýlanmaly we şol täzeden hökümet saýlap halka hyzmat etmeli. Ine şu 4-nji madda şonu diýär. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Bizi goranoklar, bizi golanoklar, bize hyzmat edenoklar gaýtyp bizi ýanky ýenjip, gyssap, öldürüp, bizi şantaj edip, allap, kezzapçylyk edip pullarymyzy alýar. Muhammed ağa, muňa näme diýjeksin? Gönde Murada, men bir tane pırlajayını verecek adam. Neme 18'ine Türkmenistan'ın konstitusyonu, Türkmenistan'da da bellenli yaşıyor. Olu akmakla toy eder da konstitusiyon bilen iş olmaz. Şoň ben gel şunu koyayım adamlara çağırayım. Yeke maddelerinin üstünde gurrun edelim. Haydi maddelerini şu akmakla boğduya. Halka bilsin, şu konstitusiya, şu adamlar şundan yerine getirýän elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup, kasam içen adamlar. Gel şular haydi verdi şu haramdadylar yerine getirýän. Şonu göreýlim. Gelin şonu ýanky beller şogunny, gator ýanky gator maslahat, gelin şonu edelim. Men dowam edelim Muhammed ağa häzir. Bolýar. Döwüncü maddany okaly. İkinci bölümü, döwlet her bir raýatyň ömrüne jogapkärdir. Döwlet diýmek näme? Prezident we onuň gullukları, ýerine ýetiriş häkimet, ýani kanun çykarjy häkimet we ýokary kady. Bular bolsa Türkmenistanyň içinde porhan, ýokardan düşen perişte ýaly halkyň üstünläki organ ýaly getýär. Näme size düşündirýän ýene bir gerek. 3-nji madda Türkmenistanyň öz ykhtiyarlygy halk tarapyndan amalaşýar, halk döwlet häkimetiň yeketek göz başıdır. Yani ýokarky organıdır şu. Türkmenistan halkı öz häkimetiniň göz gönü ýa-da vekilçilik edaralarynyň üstü bilen amalaşýar. Ine şonuň üçin şu bize hyzmat edýän adamlar kanun çykarjy hökümet, ýerine ýetirjy hökümet ýa-da kadet hökümeti bizim aşağımızda bize hyzmat etmeli. Şu ýanky biz egerde bir ýerde efirde, mass mediada kanun bozýaňyz diýip aýtsak, onda derrew komisiýa döredilip, ýani prezident komisiýa dörüp, şol barla prokuratura derine ödip, eger şol tasdiklanýan bolsa, şol adamyň jenaýaty çekmeli. Bizde bir topar korrupsiýany açdyk bolýan, ol jenaýaty çekmen gaýtyp, ol adamy ýene işledip ýörer. Ine täze wagtda men bir näçe wagtyndan uzun Türkmenistanyň lisenziya berilýän ekonomik iqtisad ministriniň lisenziya berilýän bölümiň müdiri şu barada material çykardym. Bir topar kezzapçylyk etdi we öz ýani wezipetini ulanyp bir topar ýani korrupsiýa etdi. Beýlek gurumlar bilen. Öňki işlep ýör. Ol barada aýraty material bar. Onu ýani hemme pasolstwlar, ilçihanalar biz ýaýradyp biz şul aýal maşgalany jenaýada çekinçe görüşür. Ine men öňünden aýdym. Ine gelin ýyny okaly. Murad ağa, men şu ýanky madda hakynda bir düşündürüş berjek bolýan, dapalnytymda. Aýdym. Göde halk diye öz häkimligini nähili görnüşinde amala aşyrýar diýär. Inni şu taý uly tema. Halk önü köçe çykyp biler, protest edip biler, talep edip biler we burada. Göne normal ýagdaýda halk azat saýlawlaryň esasyny azat saýlaw. Konkurensiýa esasyny öz deputatlaryny saýlaýar. Deputatlary orada günne işlep, ýurdun içindäki habarlary analiz edip, ýurdun içindäki problemalary ýüze çykaryp, her gaýsy öz pırlajeniyelerini berip, ýurdun içindäki meseleleri çözmäge degişli kanunlar çykarmaga borçly. Eger deputatlar şu funksiyany yerine getirmese, eger halkyň saýlandy diýen prezidenti öz borcuny yerine getirmese, ýa hyýanatçylykly şondan haýrylsa, onda halk köpçülikleýin
köçe çıkıp başka maddelerde vardır. Protest etmeyeni, öz degişli kuramalarını döretmeyeni, pravazaşitli kuramalarını döretmeyeni hakkılıdır diye. Şol için eğer hükümeti deputatı özleri hiç mi haberim yok ondan. Özleri taylap diyemin onu bizim taylan adamlarımızda. Ada taylolun esasında taylanan adamlı de. Şol için onu dine bir adama hizmet etyen adam. Şol için bidat bolmadığı için halk köçe çıkıp öz protestini bildirip täze hakimler taylap bilýärler. Täze deputatlar taylap bilýärler. Hükümet yol başçılarını soruğa çekip bilýärler. Şunun beýleki maddelarda berkidiler. Doğru diýem. Gelin dowam edelim. Gattor belekleştirin Muhammed Ağa ineterdim. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-awraýny, mertebet başlanmaz hukuklaryny goraýar. Hormatly vatandaşlar, eden bolsa, onda bir häzir efirde oturmaz. Bizim çıkışının maliyeti her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryň ýerine ýetirilmegini üçin döwletiň öňünde jogapkardyr. 5-nji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir. 6-njy madda. Türkmenistan'a döwlet häkimeti, kanun çykarjy häkimeti, ýerine ýetirjik häkimeti we kadet häkimetlerine bölünýär. Olar bir-birine deň agramlaşdyryp öz başda hereket edýärler. Bizde bağım şu da yok. 2 tane adam Türkmenistan'da dolanıp gelýär. Yine okusan her bir madda Türkmenistan'da bozulýar. Özem kim tarapından? Prezident ve milli lider tarapından bozulýar. Şolun ihtiýarlyklary bilen şolun ýanky kontrol edýän gurumlary, ýagny kanun çykarjy häkimet, ýerine ýetirjik häkimet we kadet häkimeti kanun bolýar. Bilen fakta. Hormatly vatandaşlar, gelin inlik soruga geçelim. Muhammed Ağa, men ýene bir gezek birinji soru okup bereyim size. Şu sorumuz boýunça egerde diskussiýa bar bolsa onu edel şonu. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan Serdar Berdimuhamedow beriljek sorugy. Näme üçin 33 ýylda Türkmenistan eksporta bizim TV wagtlarymyzda 250 milliarddan ýokary satdy. Manatda 5 trilyon manat bolýar. Ýöne gynansak da bizim hal maddi ýagdaýymyz ütgemedi. Näme üçin 1991-nji ýylda 20-nji asyrda biz Türkmenistanyň birinji günlerine $100 alýan aýlyk bar bolsa, şu günne 30 ýyldan soň 2024-nji ýylda bizim aýlyklarymyz, ýani hal maddi ýagdaýymyz ýani saklaýan aýlyklarymyz ýene de $100. Näme üçin hiç sat ütgeni? Niye gitti şu 250 milyar? Ne şu boyunca bizim halkımıza anık boldum şu soru ya da biz düşündürmenin şunu. Burada mümkün adamla abiyomunu pikir edilmesin de adama 5 trilyon diyende hiç de dayanak bolsun da 5 trilyon diyen daha değil ya 1 milyar dalayın da Türkmenistan yılda 5 milyar dalayın. 5 milyon nasleniyeti olsa her adamına her yılda her adama şu çağdan tuttan arasında çelli. $100,000 pul düşüyor. $100,000. Şimdi şu an $50,000 değil raskot bolya değil. O 70% her yılda şu grajdarla her birine $10,000 şu oduna gelip durmuyor. Şunu Arapla ediyordu. Şunu dünyada hemme yurt ediyor. Birinciden hiçbir yurt akıllardan öz iktisadiyetini nefte bağlamıyor, eksporta bağlamıyor. Onlardan gelen pulları yürüyte şotta koyanlar, yürüyte şotta. Ondan beyleki devletlere kredi verip şondan gelen peydanı halka
her ayda şodunu geçiriyor. Lola Norvegiya. Benim halkımızın şey dilmeli. Buna hemmesin soğuk böyle. $100 şu 31 yıl bundan önce alayan adam yedi şu $100 ile ona veren akla karandı. 1 milyon Türkmenistanlı da kul olup taşarı yurtlarda gezip oturuyor. O zaman şuna açın şu cevap vermeli. Ödüm elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup kazım çıradı. Şunun için halk sonra görüyor. Nerede şu pullu diye. Neyim için ehleke daşığı demen ya ayttım. Adamı ölüm oturuyor. Balnitsa'da doğulu. Duz yağıyor. Duz. Gözümetin adamda. Bir santimetre diye yere diye duz düştü diye. Dem alıp bulanak diye. Aşı haramda adalar neyim için şuna harc eden aklı. Bula ayttım. Nemen aralın aladasın deyip o devletlerden bir devletlerden şuna pul veriyorlar, finans veriyor o. Buna şuna uğurlayanlar bu haramdadır. Şuna uğurlayanlar. Sen aladet yapmıyorsan eder şuna aladasın. Şu 1 milyardına koysalar bu neçelin eyyem aral meselesi çözülüyor hadi. Daha şavudullu közelmeyi Aşkavada yetittir şolardır. Yanaydı otuyor Aşkavada yettiğidir şu doğudlu çankı. Sen halkın aladasını etiyem olsan bu neyme karamda ettin? Halkın keselçiliğinden ölü otuyor. O 45 yaş diye şu an sırayını bozduruz Türkmenistan. Dışarı yurda gidip meşid ettiriyerli öğütlerini. Türkmenistan'ın içinde yok. Hiç de medisine de yok. Medikamentem yok. Hiç de yok. Yöne pulları dine şu pulu on ettim deyip yartın cüzünü vurmak için, ön saklamak için harc etiyor eylemleri. Şunun için biz şunu foruğa çekiyor. Sen ne konstitusiyanı yerine getiriyorsun, ne sen adam, sen dine oğru yurtta alavudi. Doğru diyen Muhammed Ağa, yine hürmetli vatandaşlar, yeni bir kayıtalayat. Şu günkü bizim efirimiz Türkmenistan'ın prezidentine, yani BİKA'nın prezidenti Serdar Berdimuhamedova biz 20 tane soru vermeli. Şu 20 halkın tarafından sayılan sorular. Yine eyyem 5 soru tayar. Şu soru size yürüyüte aydıp beriyat. Eğer de sizin şu soruları yani koşacaklarınız olsa ya ütköçeceklarınız olsa komentariyada yat bilirsiniz ya da benim liçkamda yat bilirsiniz. Şu efirin sonuna yani çıkar yani reklamı hükmünü Sabaçka Kurbanov MKA. Kurbanov MK. Şunu yat bilirsiniz biz hükman şunu gözümüne tutarız. Yeni bir hayatta diyen biz Kurbanlık bayramına Çinli 20 tane soru verir Türkmenistan prezidentine. Eğer şu Kurbanlık bayramına şu cevap vermese biz onu kanun esasında işten ayırıp işine ulu koyuyorum kemçiliklerin esasında işten ayırmalı ve şunu impeach verip teyaden sayılmalı geçip teyaden Türkmenistan prezidenti sayılmalı. Yine hürmetli vatandaşlar ben size bir dokument koyayım. Yine Muhammed Ağa ruhsat versen. Şu dokument yine Türkmenistan'ın prezidenti boyunca kanun. Zakon Türkmenistan'ın a prezidenti Türkmenistan'ın. Şunu okumakam ben hazır TikTok'ta da bizim vatandaşlar seyredip dur. Ben orada bir aytçakladım ama Здравствуйте, дорогие туркменистанцы, здравствуйте, гости канала TikTok. Salamu aleyküm hürmetli vatandaşlar. Sizin hazır yazıyan sorularınızı biz hükman suratda gözümüne tutar. Sorularımızın içinde. Yine yazıyan sorunuz Murad Ağa pasport barada aydayın pasportlarımızı daşarı yurtlardaki konsulluklar verir yalı edeyin diyorlar. Şu soru biz hükman koşarız. Yani 20 sorunun içine Türkmenistan'ın prezidenti cevap vermeli. Şu soru var. Şunun için şuraya yazıp Ben şu hakkında burada koşuk olayım Murad Ağa. Şu an onu gelir Muhammed Ağa. Hazır bir trans. Onu gelir. Kısanman. Sorunun içinde var. Pasport boyunca. Ondan gelir olmasa başlangıç sözümüz bölünün için biz gelir. Biz iyi gider gidelim. Olmasa biz bulaşırız. Yine derdim. Zakon Türkmenistan'a, президент Türkmenistan'a. Президент Туркменистана, birinci статья, является главой государства исполнительной власти. Высшим должностным лицом Туркменистана, выступает гарантом национальной независимости и статуса нейтралитета Туркменистана, территориальной ценности, соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Является гарантом соблюдения Конституции Туркменистана и международных соглашений. Yani Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın karşılığına, teritoriyanın bütünlüğüne ve konstitusiya
ve Türkmenistan'ın bütün dünyada çeken konvensiyalarını yerine getirilmenin garantı olup duruyor. Yine birinci rolü Türkmenistan prezidentinin rolü. İnanmasanız yine men size bir video görkedeyin. Türkmenistan'ın prezidenti näme diýär? Öz sözü bilen, agly bilen näme diýär? Prezident taýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarafından Türkmenistan'ın prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistan'ın bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsyz yerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın ve raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. O karamdadır. Yine Suriyali bir oyun otdu. Bizim seslerimizde ogurlan bikanun prezident kasam aýtdy. Şu kasamyny ýalnız eşitdiňiz. Biz okak geçtik etmeli zatlaryny. Hi etdimi? Yarın komentarda yaltanlar. Yine gelin yine de Türkmenistan'ın prezidenti var arada kanuna söyleyelim. Президент Туркменистана айтты. Президент Туркменистана обеспечит согласование функционирования всех ветвей государственной власти и ответственных органов перед народом. Yani Türkmenistan'ın prezidenti şol hükümetlerin iş funksiyonunu kontrol ediyor ve şolların yani halkın ona cevap gerçeğini bağlap verip duruyor. Bir neçe korrupsiyanın bağdığını görkedik, bir neçe dağıtlar görkedik, atışat üstüne bir reaksiya var mı? Yok. O bizim ayttığımız bilen şol korrupsiya duran o. Biz yöne şonu öz işinde kemçilikleri görkedik. Şunu döýetden halkyň awraýyn agardyň diýip aýdýar. Yöne gynansak da onu hiç sada ferdelik sebebi bu Türkmenistan'ın bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň garanty, Türkmenistan'ın korrupsiýanyň garanty. Şoň üçin o garant konstitusiýa diýmelerle garant korrupsiýa diýmeli. Indi ikinci статья. Правовые основы деятельности президента Туркменистана, правовую основу деятельности президента Туркменистана составляет Конституция Туркменистана, настоящий закон и иные нормативно-правовые акты. Yani prezident şu konstitusiýanyň esatyna hereket etmeli. Ol karar bilen ya beýleki bilen konstitusiýany üýtgedip bolanyp, konstitusiýany çalyşyp bolanyp, şonuň üçin ine şurýaly yani ikinci statiýanyň esatyna konstitusiýanyň esatyna ýurdu dolandyrmaly. Ine borçlar boýunça men aýdyp geçeýin Türkmenistanyň. Полномочия президента. Президент Туркменистана проводит жизнь Конституции Туркменистана и закон Туркменистана. Yani Türkmenistan'ın prezidenti konstitusiýany durmuşa geçirýär. Diýmek, konstitusiýanyň kanunlaryny durmuşa geçip halkyň içinde şu konstitusiýa işler yani kanunlar işler şonu berja edip yani durmuşa geçirip şonu garant bolýar. Etdim şonu Serdar Бердимухамедов. Yarın комментарийда. Представляет Туркменистан в отношении с другими государствами Türkmenistan'ı beýleki döwletleriň arasynda yani prezidentowat edýär. Yani Türkmenistan'ın tarafından gepleşikler geçirýär. Принимает решение о приостановлении действия не подлежащих ратификации международных договоров, заключенных Туркменистаном. Он düşnükli начинает отзывать послов и дипломатических представителей Туркменистана в иностранных государствах. Yani elçixanaların başlığını olur belliye ve ayırıyor. Ünferim şu 6. paragrafa. Ежегодно выступает на заседании Халк Маслахаты о положении дел в стране, информирует о наиболее важных вопросах внутренней и внешней политики. Yine şu bir gerek 16 yılda Gurbanul Berdimuhamedov halkın onu atçot gördü mü? Ya çıkış et gördü mü? Yok. O minister dinledi, bu minister dinledi.
Sen o seretap bol, sen yaman işleyen deyip koydu. Özü Türkmenistanyň ýa-ni ýagdaýy boýunça, daşky içki siýasaty boýunça, onuň içki ykdysady ýagdaýy boýunça hiç bir çykyş etbilen ok. Bilen ok, eden ok, işam ýok. Ünüňçe Serdar Berdimuhamedow 2 ýylda parlamentde halkyň öňüne çykyş etip gördümi? Ine Türkmenistanyna biz şunu gazandyk, şunu etdik diýip halka düşündirdimi? Ýok. Bunun kagazyny ýollaryp baran soň şo burda. Şonuň üçin şular jogapkärçilikli bizim berilen soramyza öz atçot bermese biz sorak berýär. Şo soraga jogap bermeli. Mine şeýle pikir edýän. Muhammed ağa sen näme pikir edýän? Gönde Murada hemme ýurtda prezidentleşeýle jogapkar işgärli hökmen atçot berýärler parlamentiň öňüne halkyň öňüne. Inni ştada öfen ýurtlarda, öfen ýurtda diýýän demokratik ýurtlarda prezident diýen adam ýa hökümetiň ýol başçy ministerler hökmen jurnalistler öňüne jogap bermeli. Günne jurnalistler öňüne şolun soraglaryna jogap bermeli. Günneki eden işlerini aýtmaly. Günneki öz pozisiýalaryny aýtmaly o mesele boýunça. Bizde haýdy minister jurnalisti görüp durýar näçe. Haçan prezident gelip bir jurnalist bilen gepleşipdir. Televiziýa näme üçin gerek? Halkyň içine prezidentin edeni işlerini, ýurdun kemçiliklerini, jurnalistin öňüne hökümet işgärleri jogap berer ýa-ni. Dürlü soraglaryny, diňe gowlukda hemme zatlaryny, kemçiliklerini aýdar ýa-ni. Şol üçin bu ýurtlarda korrupsiýa ýok. Sebäbi jurnalistler gün veren aklı hökümet işgärlerine. Öýüne yatıran aklı. Şol üçin ogurluk edip bilen aklı. Şol üçin kanuny bozup bilen aklı. Şol üçin kanuny boyun bolmaly bolýar. Bizinki jurnalistin öňüne jogap beren ak, parlamentin öňüne jogap beren ak, etmeli işine wapça ýatdan çykaryp bir işi diňe näme? Ýurdun baýlygyny talamaklyk. Halky közemeklik tesini çykaramady. Ähne bizinkiler edip beren. Şol üçin biz haramzada diýär. Şol üçin şular gitmeli. Şol üçin bizim halkymyz közenýär. Şol üçin yüz miňlerçe Türkmenistanly daşary ýurtda pasportlary ýok, haramzadalar. Pasportlary ýok. Birje unem goýmalylar şu haramzadalar atmaly. Şu pasportlary hökmen bermeli şo. Hökmen bermeli. Kim o bermeli? Kim? Sen yani öz grajdanlygyna bar kul bolýar. Var Türk'ün kulu bol, malını takla, ecesini takla, boklarını süpür diyen. Näme üçin beren? Bokunu ýa beren ak, hökmen bermeli. Şol üçin halk tesini çykarmaly. Dogry Muhammed ağa, ine men öňüm aýtdym, Türkmenistanyň iki ýyllyk prezidenti Türkmenistany kontrol edýär. Ýagny Gurban Berdimuhamedow halk maslahatyny dolandyrýar, ýokary ýa-ni kanun çykarjy organlar kontrol edýär. Serdar Berdimuhamedow ýerni ýetirjik hökümeti kontrol edýär, etmelen gurulmy ýok. Ýöne ünitlerini şu ýerde 22-23 ýa-ni punktda назначает президент Туркменистана назначает и освобождает от должности всех казы Туркменистана. Ягни ýokary kadiýetin häkimetini dol kontrol edýär. Öz istendik adamyny goýýar, özüne wepaly adamy, özüne wepaly däl adamy aýrýar ve şo wagtda назначает и освобождает от должности всех прокуроров Туркменистана. Ягni kim iş dernek biljek, kim iş açy biljek, jenaýat bolsa, kanunlar bolsa kim iş açy biljek? Prokuror. Şolar öýdi belýär. Diýmek Kakaz ve oğlun eline hemme häkimetler yani eline geçti ve şolar Türkmenistan'ı dol baswarlygy diýilýär. Men ýalnys 3-nji maddany okudum. Ýalnys hormatly vatandaşlar, ine 3-nji madda serseniz halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir gurumasynyň ýa-da aýra-aýra adamlaryň ýanky döwletde häkimeti il almagy haky ýokdur. Ine ofitsialna häkimeti eline aldylar. Hiç kim işlat diýen ok. Şuraya opozisiýa aýtmasa, hiç kim sesini çykaran ok. Opozisiýa aýdyp halkymyza ýetirip düşündirmedi, çeýnäp düşündirmedi konstitusiýaň bozulýanyna hiç kim ünsürmedi. Ine şoň üçin siýasatçylar biz öňe seredýär, biz kanunlar seredýär we halka şo zatlar ýetirýär.
Hurmatly vatandaşlar, ine Murad ağa, ben şu an Amerika'da Trump sud etýärdi, New York'ta. New York ödüp adliýe hükümeti ýanatdy, her bir ştat şeyle. Trump şu takmarıp sudyalar çalışýar. Men bu sudyany kabul edemem. Başka sudya getirdi. Düşünýän gözde şu ýalak adamdan hakly bolmaly. A bu bolsa sudyany öz belletýär, prokurora öz belletýär. O näýli? Bu zahvat vlastiyany äşi. Konstitusiýany ütgedip, öz bäfidini ütgedip, indi halk mensaýy. Okuny ýakaraplar. Sen ogurluk etýär, sen gitmeli. Sen yerin türme. ine Muhammed ağa ine TikTok'ta ýazýarlar. Hormatly vatandaşlar, biz efirge çykdyk. Hem YouTube, hem TikTok, hem Facebook, hem Twitter bir topar sosial mediada. Şoň üçin sizem efirde Murat Gurbanow kanuny ýerine ýetirýän prezidentin halky bul bolmaýar diýdi. Gatda bellek geçer. Egerde prezident kanunlaryny ýerine ýetirýän bolsa, onda şoň halky hiç wagt bul bolmaýar. Bul bolup başga döwletlerde ýa-ni işlemeýär. Gatda dogry bellek geçdi mimoza. Başka da sorular bolsa men okat bereyim. Pardon. Teýdirliklerden habaryňyz ýok. O öýden her bir raýat hukuk kämişdirmäni görýän bolsa, video we ses ýargysy etmäni haklydyr. Gasy dogry. Her adam Türkmenistanda muňa azat ýa-ni informasiýa diýilýär, azat pikirini aýtmak. Her bir adam Türkmenistanda öz pikirini azat aýtdylar, video çekdiler, ses ýargysyny ýazdylar. Ilaytada öz videosunu öz awtory bolýar-da, şonu niýe islese uratdylar. Diňe videosunda kanun bozmalar, ýagny döwlete garşy, döwleti ýa-ni döwlete garşy ýa-ni zatlar etmeler. Mysal üçin sen kemçiliklerini aýtsaň, döwlete garşy däl o. O töhmetde. Ol kritika bolýar, ýa-ni ol tanqid bolýar. Oňa dol hakyň bardyr. Ýöne Türkmenistan döwleti ine Ruslar basyp almaly, Ruslar gelin bize kömek edin, Türkmenistan döwleti basyp almaly diýsen, onda sen Türkmenistanyň döwletine garşy, halkyna garşy hereket edýär. Olar ýalat bolmaly. Konstitusiýanyň ýa-ni çäkleri bar, şu çäklerinden çykmaly. Men her wagt aýdýan, demokratiýa diýmek, idenitlikde demokratiýa diýmek aglyny ýerine gürlemek däl. Demokratiýa diýmek stroga kanun esasyna gürlemek, hereket etmek we hereketlerini kanuna diriştirip bağlamak. Egerde bir kanunçylyk bolsa, egerde kanunlar seýdilen ok bolsa, onu diktator döwlet bolýar, onu Gurbanyň serdaryň Türkmenistany bolýar. Häzirki Türkmenistan bolýar. Ine şol zatlar bolmaly, bu bir kanunçylyk. Muhammed ağa, gelin yine de şu bizim sorularımıza geçelim. Biz şoň üçin çykdyk efire. İkinci soru, ruhsat bersen men okat bereyim. Почему заработная плата президента Туркменистана увеличивается с каждым годом и составляет сегодня от 12 тысяч до 20 тысяч долларов США в месяц? Или по курсу манатов минимум 240 тысяч манат? А наша заработная плата за 30 года так и не увеличилась? Мы как получали 100 долларов или же 2000 манат в месяц? Почему он получает 240 тысяч манат, а мы получаем 200 манат? Что siz ne elfer ediyemez? Ne yapıp Türkmenistan'ın prezidenti? Murada ona dolar dalýar. A biz manat dalýar, onun kitaplarını biz töleýär. Onun ýa-ni ýazan eserlerini biz töleýär. Onun çärelerini biz töleýär. Onun hemme sadakalaryny biz töleýär. 60-70 dolar ýa-ni aýlyk alýar. Ve o bolsa öz pulundan, öz aýlygyndan ne sadakasyny, kakasyň sadakasyny, ne atasyň sadakasyny, ne sadakalary, ne çärelerini hiç satdylar. Şunu ne emredecek Muhammed ağa? Yo, men bakın ne istedim diyecekken sebebi ol aylygym ona hiç de o daşary ýurtdakyları anlamak üçin goýýar ony. Göne şonu da haramdada şermençilik etýär. Öz dollar alıp ministerleri manat alýar. 200 dollara aylyk alan ak ministerleri. Hükümet yurdu qorap duran polisiýalar 100 dollar aylyk alan. 100 dollara olary közeýe ogurlyk eder ýa-ni kanuny bolar ýa-ni aylygyny bermäni kemeldip berip yeter yetmez töler. Ondan bizde yurdun içinde paragatçylyk şolun tölen bor. Bu okuny ýa karamlady. Şol üçin o zatlaryň hemmesi
Dine bir hem mekşini ağırlaya, halkına kötüye, dünya cemiyetçiliğine ağırlaya, o aylık diyen hem yalan, o milyarlar çöpül dine oğurlaya. Şol için onu gurrun etmek gerek. Yine TikTok'ta bir yazıyan İçeri işler edalarına koyduran oklar ya da prokuraturada kapıda telefonu elinden alıyorlar diye. Devlet edalarına telefonları koyduran oklar girilgede alıyorlar diye. Öçürtüyorlar, alıyorlar diye. Korrupsiyonelleri suratı düşünmedin yani. Avo. Borçkalar yine Fransa'da men aydan ne yine Avrupa'da ne yani. Sen köçede yani общественный yerde video almanı hakkında. Eğer de yöne birinin yüzünü alıp şeyde dursan onun sorulmalı. Eğer de o частный adam olsa. Yöne hükümet işlerini sen almanı hakkın var. Bunun için men polisiyan alyan. Onda da onaylayan znaçonunu koy, numarını koy deyip alyan tebe. Ol gullukta. Ol cemiyet edarında podiumu verenyalı hizmet ediyor bize. Biz şunu tasdiklamak için video atbilýär. Men bir topar polisiýa bilen gidişdim, ine Ženewada ya başga döwletlerde. Men alýar onu men seni tuğda çekenden çek diýen tuğda. Men tuğda gitjek diýen, seni bir masgara çek kanun bilmeýäniňi göküjek diýen. Yani bizim hakkımız var. Ýöne şonu suratda alıp yani onu suratı ulanılmada atı tersap bolmaly. Niýde ulanýan? Näme esasında şonu üntürmeli. Ýöne suratı çekmeli, video çekmeli hakkıma dolu. Onu da kezapçılık edip durka. Onu da yani öz eşiklerini polisiya eşiklerini iş edip durka hakkım var. Muhammed Ağa, indik soru geçelim. Üçüncü soru. Почему за 30 года пенсия в Туркменистане не увеличивается, а составляет $30 в США или 600 манат? Это самая низкая пенсия в Центральной Азии. Разве пенсионерам можно прожить на $30 в месяц? Вы знаете, что на пенсию можно купить 1 мешок муки и 1 килограмм мяса. А как платить ежемесячный расход за квартплату, за электроэнергию, за воду, за транспорт, за административные услуги, за бытовые моющие средства гигиены? И как жить, покупать другие продукты? Yine şuraya soru emeli verdi. Nemçip 33 yılda Türkmenistan'ın pensiyası ösen o. $30 bolya ya da 600 manat. Bu bizim daş döwrümizde yani Özbekistan, Kırgızstan, Tacikistan, Kazakistan bizim bilen Sovet Soýuzyna bolan döwletler, bizim bilen öz başlyklar alan döwletlerde iň pes pensiya bolýar. Nämçip Merkez Aziýada şo iň pes pensiya bolýar Türkmenistan pensionerleriň yani alýan pensiýasy ve $30 bir halta un düşýär ve bir kila et düşýär. Olum gatylsa 2 hepden etýär. Onsoň näle ýaşamaly? Kvartplatan näle tölemeli? Elektroenergiýa näle tölemeli? Suwy transportlary yani transportda berilen puluny administrativ yani tölgüleri yani öýler ýuwmak üçin bytowy yani ýuwlayan zatlar almak üçin we sredstva gigiyena, zubny щётка, pasta, on lider, bu diýdi, tualet kagyzy. O zatlar almak niýeden pul almaly? Şunu Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Bizim watandaşlarymyzy öňünden edil nilegal işlemeli ettirýär we öňünden adamlar gulçuluga sokýar. Pensionerler derhal gulçuluga girýär şu pensiýan ýa-ni möçleri bilen. Şunu näme diýecek Muhammed Ağa? Muranda wende Sovet döwrüne pensiýany fond bardy. Pensiýany fond her kim işlerine şondan açıklayat edilýär. Hem buhalteriýede hem işe başı her kim işlese şu pensiýany fonduna geçirýär. Niýazow pul tapmany ýurdy betbaşçylyğa ýetirenne şol pulun hemmesini ally. Ally şolaram eýlek sowdy şu pensiýany fond oturdy. Şondan soňra pensiýany fond diýen zat gatdy. Bu halkyň şu pensionerler bütün ömür kazanan pulny bu haramzadalar allylar, oğurladylar şu puly. Bu haramzada da şeydi boldy. Şu wagt her kim işlede pensiýany fonduna geçirýär. Hatta şu öz pullarından bir şolara beremek. Ondan bu ýurdyň içindäki ýygy giderli krizisiň netijesinde de kurs dollaryň galmak netijesinde de
Yine de o pullu öz ümmetini yitiriyor. Yığınanan pulladı. Şol için pensiyanlı fonda näçe gitti de in fonunda bir köpük bolup kaldı. Odam devlet pensiye veriyor deyip de Allah oti da 30 dolar 20 dolar İslam pulunu verip oldu. Yani bizim karılığımın hem karılığımın ıkbali bir haramdadan isteğine bağlı olup duruyor. Onun gedayana olur. Näçe verse şoňa. Şol için hem yaşlılarımız şoňa yarancak bolup onlarınki imanından, namusundan, göjlerinden geçiyor. Yoksa İslamlık yurtta pensiye önüne hormat koyan devletle pensiyonerlere kov pensiye beriyat ve ola öz devlet pullu. Yığınanan pullu. Normal devlet şu yığınanan pulu iktisadiyede koyup iktisadiyede öttürüp olara peyniye töleye, üstünden persentini töleye. Bu haramdadalar kanunun önüne de cevap veren, vicdanın önüne de, halkının önüne de şol için hep etçek işlerini edip verirler burada. Yine Avrupa'da mesela aydan näet pensiya törenýär. Pensiya kesitlenýär. Pensiya çykýan, 1 ýyldan soň pensiýan galýar. Ýene 3-4 ýyldan soň ýene galýar. Galkyp otyr. O hiç wagt pensiya. Hiç wagt duranok. Şeýle durmuş ütkiýär, bakalary ütkiýär, pensiya natsanka gidip pensiya galkyp otyr. Masal üçin ine 600 alýan bolsaň, ine 1-2 ýylda 900 galýar. 900 alýan bolsaň 1-2 ýylda 1200 galýar. Şeýle galkyp otyr pensiya. Yo inflatsiya bağlı kalır yani olur. Yine men size bir teýerler hem de. Ýadyňyzda bolsa Niyazov Türkmenistan'a pensiyonerlere pensiya tölemeler, oğullar, çağlar var, şolar yani eklesin diýip aýtdy. Şu karary taýýarlan, şuny Niyazova ýallaplap, eltip berip, Niyazowyň öňüne yani bir avantaj aljak bolan Gurbanly Berdimuhamedov. Şu wagtlary halkyň pensiýasyny ýatyran adam ne şu Gurbanly Berdimuhamedov. Şu teklip beren, şu yani kanuny Niyazov eltip berip, Niyazowyň gol çekdirip, Niyazov podstaw eden, ine Gurbanly Berdimuhamedov. Yarınjak bol Niyazova. Pul ekonomi ederliyse yine on tap bilen dady. Ne şöyle Muhammed Ağa TikTok'ta ýarýarlar. Ýöne belli bir başlyklaryň kabinetlerine giýjek bolsaň telefony, pamoşçuklary telefonyny goýdurýar diýe sekretarlarına. Gorkýalar. Diňe Türkmenistan'ın. Belgileri alırlar diýip gorkýar. Indiki soragy geçelim hormatly vatandaşlar. Yine 4-nji soru prezidente beriljek sorular. Yine şu sorular 20 tane sorular beriler. Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedova. Bir minut. TikTok'um eşek koyya. Bir minut. Yine şonun için şu 4-nji soru, şu 20 beriljek sorunun 4-nji soru. Şu sorular mümkin bir aýyrlar, üýtger, sede bagly. Siz öz kommentariýalaryňyzda öz soruňyzy ýazyň we öz tekliplerinizi berin. 4-nji soru. Почему наше конституционное право на свободное получение информации у нас отняли? Почему нет свободного доступа к интернету? Почему все возможности получения свободной информации через интернет, через масс-медиа запрещены по вашему личному указанию? Почему, будучи гарантом нашей Конституции, вы нарушаете наши конституционные права на право получения свободной информации? Türkmençesi. 4-nji soru. Türkmenistan bir kanun prezidentine. Gurbanlyk bayramına beriljek soru olur. Şonun jogap bermese, biz köşküňine baryp, şunu impeachment edip, işine ulu goýulan kemçilikleri üçün şunu işinden aýyp jenaýda çekmeli. Näçe bizim konstitusiýon hakymyz, yani adat informasiýa almak hakymyzy siz elimizden aldınız. Birinji. İkinci, näçe Türkmenistanda açyk internet ýok. Näçe şonu interneti her wagt baglaýan. Näçe biz şonu peýdalanyp bilemdik. Näçe yani adat informasiýa almak mümkinçiligi internetiň üstü bilen ya mass mediýanyň üstü bilen sizin liçna buýrugyňyz boýunça ýapyldy. Yani qadağan edildi. Näçe siz Türkmenistan konstitusiýasynyň garanty bolup, bizim haklarymyzyň garanty bolup, bizim konstitusiýon haklarymyzy yani adat informasiýa almak haklarymyzy bozýaňyz. Ine şu 4-nji soru. Muhammed Ağa, hani şu soru boýunça aýtjaklaryňyz bolsa aýdym. Mende şu birinciden Türkmenistan onun ardaty bolanlar bütün adam hukuklar deklarasiýetde kol çekdi, men şoňa boyun bolayyn.
Şonda da etati maddalan bir şu adam her yurdun grajdany yurdun içindäki daşar yurtdäki bolýan wakalary bilip durmaly. Sebäbi eger halk wakalardan habarsyz bolsa, olar şoňa reaksiýa görkezip bilmeýär. Yani öz ykbalynyň öňünde töwerenäk geçýän zadyň öňünde bitapawut bolýar. Şol üçin hem konstitusiýada her bir adam borçly yurdun içindäki bolýan wakalary bilip durmaly. Öz pozisiýasyny belli etmäli. Şu her bir grajdanyň borçy. Sen habar almasan, hiç zatdan habarsyz bolsaň, näetdirip sen öz pozisiýaňy dogry beýan edip biljek. Şol üçin bu haramzadalar Türkmenistanyň hemme maddalaryny Türkmenistan'da svobodny peçat bolmadığı için, informasiya bermediği için bizim halkımızı bir akmak, nadan adamlara öwürýär. Bizi adam hatap eden adam. Siz grajdan ne? Sizin hiç zat bilen işiniz bolmasın, şol için habarınız da bolmasın. Bir etaati bizim konstitusiýony hakymyz hem dünýäde Türkmenistanyň alan borçnamasynyň esasyna hökmen her bir Türkmenistanly hem yurdun içindäki hem daşyndaky habarlary dürli yerlerden almaly we analiz berip öz pozisiýasyny belli edip bilmeli. Hem Türkmenistanyň içinde her bir kanun çıkacak bolsa şu kanun birinciden gazetlerde peçat edilmeli. Dürlü pikirli adamlar hem karşı hem gollayan hem neytral adamlar şoň üstünde diskusiýa etmeli. Ondan halk şonu nemedenden soň kanuny öwürmeli parlamentin reşeniyeti bilen. Bizde hiç bir kanun şu meseleni şu ýana kabul edilene. Şol üçin bir toňor eline berýän kanun diýip aýtýan zatlar var. Hemmeti konstitusiýa boyunca kanun çıkarılmadığı için hemmeti bir kanun. Doğru, doğru. Yine konstitusiýada şol ýanky maddalar var, biz aýratyn görkezýär. Gelin hormatly watandaşlar, biz ilk soragy geçelim. Yine 5-nji soru. Почему с каждым годом Туркменистан вводит различные визы с зарубежными странами и усложняется выезд из Туркменистана наших граждан? Почему наша страна изолируется от внешнего мира? Как можно нашей стране развиваться, если мы закрываем нашу страну от внешнего mira? Näme üçin her ýyl Türkmenistan bir topor viza giyip başlaýar. Her daşary döwletler bilen. Näme üçin bizim halkymyzda her ýyl daşary ýurda çykmak ýanky kynlaşylýar. Näme üçin Türkmenistan izolasiýa ýa, ýani başga döwletlerden bu ýanky ýapylyp izolasiýa gelip ýyra başlaýar. Nähili biz ösöli, egerde bir izolasiýada bolsak, biz nähili geljekde ösöllük ine şuňa tory berilýär. Biz daşky döwletlerden yapılıp izolasiýa girsek, biz nähili ösöllük ine şuňa tory berilýär 5-nji soru. Hormatly watandaşlar, siz öz soruňyzy berip bilersiňiz. Ine nemede de provokatorlar gelip başlady. Onu men aýyrdym TikTok'ta. Kimin şuňky bizim gepleşeňiz, kimin şul beriljek Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow, Alaýda Serdar Berdimuhammedow beriljek soralara goşmaşa soralar bolsa aýdyp biler ýa-da öz tekliplerini berip biler. Biz hökman suratda seredip egerde şu teklipler gataw bolsa biz hökman goşar we biz jemleýiji 20 saat sora bermeli. O soralary biz hemme ýerde dünýäde dargadar we ofitsial halkyň tarapyndan Serdar Berdimuhammedow prezidenta, Bikan prezidenta soru hökmünde goýar. Şu soralara Gurbanyň 1-nji güni, men ýalňyşmasam 15-nji ýa 16-njy iýun bolýar. Şu güni ondan 10 käçerli Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Eger jogap bermese, onu öz işine uly goýberen kemçilikleri üçin etmeli ve cinayet çekmeli. Yine şunun için biz kanun esasında hareket etmek için şu sorular berilýär öňünden. Şu sorular öňünden onun meşgulüňinden beriler. Serdar Berdimuhammedow taýýarlyk görüp şoňa telewizionyada çykyş edip jogap berýär.
Ine Muhammed ağa, şul ýa-ni viza boýunça egerde bir zat goşjak bolsaňyz goşgun bolmasa men dowam etjek. Wende Murada men yine vatandaşlarımıza aýtjak bolýan. Biz şu Gurbanlyk güni belledik. Hemme vatandaşlarımızdan kaýyş etýek. Hemmesinden isleýek. Gurbanlyk güni 1-nji güni aýt namazyna barýarlar. Aşgabat şäherini hemmeňiz şu wagtdan taýinlanyň. Siz bir kanun iş edende, biz polisiýeler bilen hem gepleşdik, prokurorlar bilen, pagran her kime biz şu zatlar öz gepleşimizde de aýtýak, öz telefon arasynda gepleşikde de aýtýak. Eger şu betbaççylykdan diňjek bolsaňyz, ýeketek ýoly, kanuny ýoly, şu biziň etýänmiz. Gurbanlykda barýar, soraglary berýek. Eger soraglary jogap bermese, biz şu taýdan dwareslere her vilayetlerde häkimlikler eýlenýär we täze azat taýlyk geçirmegini talap etýär. Şol üçin watandaşlar şuňa taýinlanyň, şu habarlary hemme ýerde ýaýradyň. Näçe şunu güýçli ýaýratsak, näçe adamly köp barsa, şonça biz ýurdun içinde parahatçylykly siyasi ütgeşiklere ýol açar. Bir hökmen bolýar, bir Muhammed jogap berip bilmeýär. Şu hiç illi direw ýok. Ýurdun içinde, hukumetin içindäki işleýärlerin hemmesi şundan bidar. Şaçam halk bir köçe çykar diýip mescitlere geler diýip häzir şoňa garaşýar. Siz şu tak barsaňyz biz alanda adamy top eder. Şol üçin hemmeňizi mescitlere Gurban Bayramynyň 1-nji güni Gurban namazyna çağırýar. Boldy Murada. Hormatly watandaşlar, biz sağ bolun. Hormatly watandaşlar, ine men käbirini blog edýänler. Onu blog edýäniň esas sebäbi onuň birin sorugy içinden. Onu provokasiýa edip, ýa-ni tanqid emeden ok, ýöne provokasiýa edip gepleşikleri başga tarafa gitjek bolýar. Şondan sonra eger medeniyetli sorugy ýany bolsa biz hökmen jogap berýär. Biz sorulardan gaçanda biz Gurbanly Berdimuhammedow, biz Serdar Berdimuhammedow. Şu geçerli cevapları ben burada edeyim işte bütün vatandaşlar şu atmara birbirimize soru olmayan hiç gereği yok. Bize gerekli at ne? Şu haramdadadan değil mi? Şu haramdadı hem mekşe şu soru veren adamın özü ya kullur Berdimuhammed'in özü de ya kul bolup görendir ya da betbaççılık pasportu yoktur ya da çağa tanırdadır ya hükümetin içinde işlem kanunu bolup görendir. Eğer sen şu kulçuluktan azat boljak bolsa, bu atlar bize soru vermek gerekli. Biz ne prezident boljak bolýar, ne halkyň önünde jogapkärçilikli işdeki bizim sizin sorularymyza jogap berýär. Bize şun kun her kim şonu ýana soruglary, şun kun Berdimuhammed'i aýyrmak üçin göreşip berýän adamlary eýle beýle diýdi. Bilgin ýa akmaktır, ýa hükümete hyzmat etýän adamlar. Ýa-da kefeki döwletlere hyzmat etýän. Şol üçin watandaşlar Murada senden hem kaýyş etýär. O zatlar aýdylan oturma. Kim eger päsgel berjek bolsa bilmedi. Şu taýda üstünden depelek geç. Ol demokratiýa diýişleri ýok. Demokratiýa näme? Äş kanunçylygy ýerine ýetirmekdir. Demokratiýa näme? Azat taýlaw esasynda halk deputatlaryny taýlap, metbuat azatlyk dolu üçin edilenden soň kanun çykaryp, halkyň saglasyetini alyp, halka ýol açyp protest geçirmäne, miting etmäne, şondan gelýär. Kanuni, çıkarılan kanuni doğru yerine getirmek için mekanizm öğretmekle demokratiye şuna değil. Başka da demokratiyede cevapkar adamları cevapkarçılığa çekmek, foruğa çekmek şuna demokratiye değil. Ben nedir? Beladan deyince oluyor. Beladan yurdumu da ayıracak oluyor. Yurdumu inni talat çekke oluyor. Şol için ne mi foruğa bir de verin ben? Ne mi eğer şuna değiştir oldu verin. Kalan at bolsa kelleni ağırtma Murada. Halk gowy düşünýär. Bu demişler olar ýa-ni gepleşen başgarak çek bolýar. Hormatly watandaşlar, o işim bolmaz. Pul berip satyn alýarlar, işim bolmaz bolýar. Hormatly watandaşlar, TikTok'daky watandaşlarymyzdan şu bir ýöwite eksperimental efir edýär. Hem TikTok'da hem ýa-ni sosial medialarda egerde soruňuz bolsa hökman ýazyň, biz seredip geçer.
Şunky günü biz şol soraglary taýýarlaýar. 20 san sorag Türkmenistanyň prezidentine beriljek sorag. Bizim esas maksadymız halkyň betbaççylykdaky ýanyp duran soraglary, ýani betbaççylyk getirýän problemalary açýan soraglary biz Türkmenistan prezidentine berjek we şol adam öz borjyny ýerine ýetirip şol soraga jogap berip şol problemleri düýetmek üçin biz şonu edýär. Egerde şoňa jogap bermese, egerde şonu öňküýäl ignore edip otursa, onu halkyň beren soraglaryna tükürdi bolýar. Onu halk biz ýani konstitusiýaň esasyna şunu impeachment edip aýyrmana dogry hakymyz bar. Biz şonu şonuň üçin öňünden aýdýar. Şol Gurbanly we Serdar Berdimuhamedov taýýarlyk görüp bilýär. Halk bilen ine biz ýürüýte şurýaly soraglar berip diskusiýa açýar. Ömrüne etmedik zatlaryna kömek edip ine Muhammed Ağa ikimiz halk bilen ve Türkmenistany biýkanýada dolandyrýan prezidentin arasyny açyp diskusiýa hökmüne ve kanunlaşdyrjy ýani hereketler edýär. Ine şuňa bize arkadağım Alawaly Serdarym, Alawaly arkadağım bize sağ bolsun diýip ine bize kömek edýär. Tanqid edip bize kemçilikler gökülýär. Hökman halka ýetirjek bolup durduk, biz ýetirýär diýip etse, onu gaty dogry demokratik ýolda şular hereket etdik bolýar. Görür, nähili şular jogap berer. Ýöne şu soraglar biz kellämizden alamyk. Bütün 3 ýylda halkyň içindäki problemleri öwrenip, ine şonu düzdük, maslahatlaşdyk. Bir topar çatlarda, bir topar watandaşlarymyz bilen Türkmenistanyň içinde daşyna we siziň dikkatyňize goý berýär. Sizem öz ýani kommentariýaňyzy ýazyň, sizem öz ýani isleglerinizi, öz soragyňyzy ýazyň. Biz hökman suratda goşar, eger düýükli sorag, manyly sorag bolsa biz hökman goşar. 20 soragyň içinde. 20 soragyň içinde hemme sorag bolup bilmez. Ýöne esas sorag näme? Birinji aýlyklar, ikinji işsizlik, üçüncü pasportlar, dördüncü vizalar, beşinci bizim adat informasiya almamız internet, altıncı konvertasiya, yedinci iş yerler, sekinci yani Türkmenistan'a kadiyette ya bir yerde sen hakkın bolsa doğru şunu berja edip bolmak ve şunu meňde soralar. Esas soralar. Yollar, yani köçeler Türkmenistan'a yani gatnayan Türmenin ýagdaýy, daýgalyň ýagdaýy kän soralar. Hem de ýagdaýy, Palistanyň ýagdaýy, Emhemen ýagdaýy, hemme ýagdaýlar boýunça soralar jemlenir ve yani şu soralar berler. Biz o soralar sizin öňünizde aýdyp korrektировка edip çatlarda halkymyz bilen öwrenip Türkmenistanyň aktivistlerimiz, watandaşlarymyza şu soralar berip, olam halkyň içinde şonu yani maslahatlaşıp son jemler. Şu 20 soragyň içine haýsy soralar girer ve onun meşgul alanlar bütün dünya yaradar. Şu bir yerde informasyonly kanallar bolsa biz ýaýradar, çykyşlar eder ve Türkmenistan prezidentiniň şu soraga jogap sorap halkyna alýar. Ine bolmaly. Muhammed Ağa, aýtjak goýjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasa efiri ondan guturmaly bolýar. Wagt ber. Gözde Murad Ağa bir zat barda hiç biderek gurrumlen hiç wagt emele gelmiyor. O biderek gurrum. Diktatorlar de hedelet ya biderek gurrumlardan. Sen güýmese bolýar. Ona söweniň den ejen falan edýmek falan diýmek ona işler. Senden hereket görmez. Senden howpten guramaçylykly şonu aýyrmajak bolsaň o zatlary öwrenen, ola binamyz. Hemme diktatorlar hedelet ya. Bir tobar hiç tat etmeyecek opozisiyaları var. Hiç tat etmeyen, göne gepler gören pravazashitin hevlet yerde diktatör. Özleri şunu yanaklar döret yerler. Bizde de ona opozisiya var diyor yani. O ortaya içinde bari KPSS'ydi falan neydi emmedi. Yalandan gepleyerler, ona kail diktatör. Ayıracak olmasın. Ben o zatlı belin işimiz yok. Dünyada filozofla köp. Köp zatla üstünde öz fikirler maydallar. Yönü olan hiç kayıt revolüsiya edene. Revolüsiya etiyen halkla. Köçe çıkyan. Kurumaçılıkla hareket etiyen adam. Diktatörler soruğa attın alıp biliyer. Şoları mecbur etiyenle yurtta siyasi itkuşluk getirmiyor. Yönü şu siyasi itkuşluklar getirmek için hava bir tovar dünyanın tecrübesine ayrılan polya. Bizim şundan ayrılan ya. Gidin öğrenin. Bizim efirimiz.
Berdi Muhammed'e ayırmak için niyetlenen. Şol için kim şona saglasını bolsa gelsin ayıraylı. Gelin bir de kömek edin. Biz diskusiyo için etmek gerek. Biz falan filosofiyanı gurrun edecek kolumda. Biz hükümet işine işlemde halkın önünü öz eden ettirimizi ya falanımız cevap verir yani. Biz prezident olacak kolumda. Şol için kimde kim şu bedbahtçılıktan deyince oldu koşulsun bizim diyen dağıtlamızı yerine getirsin. Biz bilyek ne ettirip şu hükümeti ayırmalı. Biz bilyek yurdu ne ettirip kurmamalı. Biz dünyanın tecrübesini bilyek. Haçanam şol etabe gelemizde açılan diskusiye der yurdu ne el dolandırmalığına maydar. Yani şun kur bevet bolup duran da daireydi. Kim de bize karşı olsa bilgini ya akmaktır ya da hükümete hizmet eten adamdır. Inde melekten karşıma da çıkışlı köpeler, men karşıma da köpeler. Sebep biz ayıracak oluyor. Ben halkı şu beladan dindaracak oluyor. Şol için bizim karşımıza hem özümle başlıyor. Doğru diyen ine şöyle bir yerde han yanımızdaki aktivistler niye terk ettiniz? Bir terk eden yok. Aktivist geliye gidiye görüşen yok. Kevir aktivist dip yani öne çıkıyor da bize karşı görüşüyor pulunu. Bu durmuştur. Bu bize hiç tatiplenmek, biz hiç kim kondu, biz hiç kime gittiğim yok. Mecbur edem da. Görüşen mi? Görüşen yok mu? Mecbur yok. Hiç nime yok. Yöne bir ideya sen görüşen Ertir bir baydak kaldırıp, başka toprak olup, ertir başka baydak kaldırıp, ters toprak oluşup, ertir Hacıyev'den pul alıp, grant alıp, bir de karşı görüşmek, oraya alat bir de gerek. Bir de açık, anıklat gerek. Bir bolalı, anık bolalı. Yani şunun için bize baydak çalışan aktivistler gerek yok. Biz dine halkın tarafına görüşenler gerek. Ol bir topor yankı töhmetler atayan bir topor bize karşı görüşenler öz işleri, öz yağdayı, öz cevapkâçılığı. Biz gereklerini cevapkâçılığı çeker. Yöne eğer de siz şoları yankı inanyan o zaman geri verin yine 30 yıllar. Vakt var. Senin vaktın var, bizim vaktımız yok. Şunun için hazırki günde biz Gurbanoğlu ve Tiyardar Berdi Muhammed'e yapıştık. 3 yıldan beri. Hazır finala geleceğiz. Halk bolup kalmalı, halk bolup şunu ayırmalı. Halk 100% kalmıyor. O düşünüklü. Halkın bize 3% gerek. Hakikaten 1% gerek. Aktif halkı. Kalanı şol aktif halk kolla şol netice getiriyor. Hürmetli vatandaşlar, yine biz size 20 sorunun 5 tane sorunu okuyup verdik. Biz size konstitusyon maddelerini okuyup verdik. Biz size prezidentin, yani prezident kanunun borçlarını, prezidentin borçlarını okuyup verdik. Eğer de sizin sorunuz olsa şu var da kıyın vermeyin, öz komentarlarını yazın. Eğer de başka vardı sorunuz olsa ona mı yazın? Yine töhmet, beylik, provokasiya biz gidemiz yok, bize vaktim yok, unutmayın. Yine biz A'dan ya harfine çelli hem melatlar eder, sonuç görüşür ve yener. Bizde başka yol yok. Türkmenistan azatlığı çıkmalı. Bolun ne? Kimde kim bir yer yaşıyordu? Hava kevir yerde kemçilikler var. İstenik devlette var kemçilikler. İnşallah onun düzedilir vakti gelirler. Ne şuna dinleyemeyecek Muhammed Ağa. Hava Türkmenistan'da kemçilikler var. Hem de devletlerde kemçilikler var. Onu bir Muhammed Ağa'nın kokunu yakarandı adalar. Ne mi vakti gelir? Ne mi? 1 milyon halkın kul olup yok. Ne mi vakti gelmeli? Sen öz yurdun grajdarlar Türkiye'de o madarlığın içinde yatı çağalar görüp bilene ayette galip bilene ne mi vakti gelmeli? Ne mi vakti gelmeli Türkmenistan'ın içinde halkın aç yalta gelip öyle? Ne mi vakti gelmeli? Çan gelip bannıysa düşüp otuyla. Ne mi vakti gelmeli? Ne mi vakti gelmeli polisiyen öz kardeşlerini, komşularını talap otuyla. Ne mi vakti gelmeli? Bokunu iyi karamdadı şu diye. O beyleki devletdeki problemler sen başkada. Öz halkının grajdarlarının hakları var. Onu kovu yaşamak için problemi de döreyen problemi. Önküsünden kovletmek için döreyen problemi. Çözgütlerinin üstünde problemler var. Başka dağın üstünde problemi der. Bokunu iyi karamdadı şu yanak diyen adam. Berdi Muhammed'den başka adamım şu değil mi? Yurttan çıkılmayan öz yurdum.
Diğerimin men ödü vurdum. Men açı çöpbel onu. Adamla maşgalatla ayrılıp oturdular. Näme kim çöpbel on vaktini? Bu haramzada şu kul bolup oturan adamdır yani. O yoksa kim diýmer şo? Doğru. Yani Ne- dinden, imandan, gözlerinden çıkan adam. Eğer şu adam akıl olsa, şu haramzada etmeli. O sen git, biz adatayla bulan yurdu, ben eye çıkarlayayım. Son neyim ben deydi. Eğer gözdarlı olsa, eğer namuslu olsa, eğer imanlı olsa. Doğru. Ine misal üçin hawa beýleki döwletlerde de kemçilik var. Ine Bokunu yiye diye, o yurdu kemçilik var. kekçikler bir değil. Bokunu yiyerler diye. Yok, ine gelin ferdiğin haýsy döwletlerde şuryaly gulçuluk var. Yani halkın 45% gulçulukda. Haýsy döwletde var? Aýdyň. Haýsy döwletde bir sany ataly ogul döwletiň hemme häkimetini basyp aldy. Görkezdiňmi? Koreýada var, o demek Koreýada. Haýsy döwletde bir ýere çykjak bolsaň pul berip çykmaly. Haýsy döwletde pasport çykarjak, çalışjak bolsaň pul bermeli. Uzatka bermeli. Haýsy döwletde ýanky döwletiň daşyna ilçihanada pasportları çalışyp bolar. Aýdyň, hatda uruşdan çykan Awganistanda çalışyp bolýar. Men gürleşdim, efirler etdim Awganistanda bilen. Ýanky 3 güne galman, 1 hepde galman täze pasport alýar. Awganistan, Talibanlar, ýanky muny hemme sansaň aşagyna oturan döwletem edýär. Awganistanda internet bar. Awganistanda konvertasiýa bar. Haýsy döwletde şol ýanky ýok. Türkmenistanda demek Koreýede ýok. Haýsy döwletde konvertasiýa ýok. Demek Koreýa, Türkmenistan. Şoň üçin o beýleki döwletlerin bizem şuraýaly kemçilik bar. Kemçilikler bolmaly. Onu ýanky dogry çözüp bolanok. Ýöne konstitusiýa bozup, haklary bozup, diktatorçylyk edip, halkyna garşy hereketler edýän hökümetler ýok dünýäde. Ya, Dime bir diktatör halk bu- 1 trilyon dollaryny ogurlap, däme ol? 1 trilyon dollaryny ogurlap. Kemçilik Haýsy berçi. döwletde haýsy döwletde $100 33 ýylda aýlyk galmady. $100 şo durşy. Afrika döwletlerinde men size aýdaýyn, 91-nji ýylda şonuň aýlyklary $5, $1. Häzir men size aýdaýyn, 300-den ýokary. Afrika döwletlerinde. Diýmek şo ýerde de tebigy aýlyklar bolmasa da aýlyklar galdy, açyk döwlet. Tawalar gidýär, haritler gidýär, servisler gidýär, adamy gelip pul döküp gidýär. Ýanky aýlaşyk bar. Bizde aýlaşyk bar. Bizde bir aýlaşyk bar, ýanky ýegenler diýdi, beýlekler diýdi, korrupsiýonlar diýdi. Halkda aýlaşyk ýok, halk görgüli öz ýagdaýyny daşa ýurtda çözmeli. İçine çözüp bolany. Şoň üçin biziň döwletimiz beýleki döwletler ýaly kemçilik bar diýip diňeşdirmän. Kemçilik bar. Ýöne kemçilikler gatul kemçilikler bizde bar, pet kemçilikler daşa döwletlerde bar. Yok, kemçilik diýme maňa, jinayet bar diýdin, Murat, dogry söz aýlaýdy. Kemçilikde jinayet. Hawa, jinayet. Bu ýaly agyr jinayetler ýokdur. Alyň Özbegistan gapdyrky döwlet. Onu bu ýaly agyr jinayetleri ýa prezidentler eden ok. Alyň ýa Gazakistan. Gazakistanyň men size aýdyn Türkmenistany görä super adatlyk şonu da halkyn ýanky näerde halky aljak bolýar. Bizde adatlyk ýok, ady ýok. Şonuň üçin biz size şol adatlar çağırýar. Türkmenistan adat bolmaly, bolly. Wagt geldi, gutordy indi bu. Bunun esasy garanti Putin ýykylyp barýar. Putin ýykyldygy şonuň güýçleri ýok. Halk bilen turup bular aýyp bilýär. Biziň maksadymyz bular aýyrmak da, biziň maksadymyz şol Türkmenistana 33 ýylda goýulan diktator sistemany aýryp, hakyky açyk saýlaw geçirip, demokrat sistem geçmeli. Bolly. Kim utsa şol utsun saýlawlary. Kim kandidaturasyny goýsa, goýsun, utsun, bolly. Şo ýaly. Muhammed ağa, onda näme? Şunun bilen efir gutorly. Bolýar. Men iň soňunda bir daha edeyim. Karamda da berdim Muhammedler. Inni siz yeke meydançada oynap bilmerdiniz. Inni biz ba. Size gün vermer. Siz näçe ayak diýerseniz, şonça da sizin karşıňyzda beter jinayetleri köpeler. Siz biziň elimizden tapylmerdiniz. Şol üçin en gowsy,
eger öz çağalaňyzyň diýri galmagyny isleýän bolsaň, şolara dönüklük etmejek bolsaň, şuň pun gidin azat taýlaw geçirmäne şertdir. Bolly men aýtjak bolýarmyn. Inni öňkü ýanak size aýdym aýtdym bar. Inni öňkü ýanak eden etdiligi taňa etdirtmer. Inni me halkymyz etdirýär, biz eýýär. 3 ýyllap öz etmeli işimiz etdik. Inni halk sesini çıkarıp başladı. İnni kanunçılığı sizden talep edip başladılar. Bir ajdaha yanakdattır. Näçe ünfüşölünü size bollu mu? Şon yanaklı güýçlenip size hücum eder. Şol üçün günme ünnenen bizim güýçimiz köpelýär. Pikir etmesen inni sizi halat edip bilecek zat bolar mı kadi? Ol üçün kelläňiz ağırdy otur. Şol üçün ýanäkilere de aýtýar. Şundan daşlaşaň. Akbalıňa da bakaranlığa da bağlama. Bolly, hükümetin içindeki işleyenlerin hemmesine biz şertler öder, o işlemene, o aylık almana hiç kim eğer halkın karşısında cinayet etmese, bir derek işlenen boşatılmar, cinayet işen kaldırmar, bir umumi günah geçiş ıglan eder, sebebi şu şertlik döremeğine bizim hemmemizin Türkmenistan'ın hem grajdarlarının belli bir derecede öz grajdarlık borcunu yerine getirmediği için günahımız var. Şol için ama umumi günah ıglan edip amniyeti ıglan edip hükümetin içindeki işleyen adamla da öz işlerini dastoyni, normalni o aylık alıp devam ettirmeni şerttir eder eğer halkın karşısında cinayet etmeseler. Aneka vatandaşlar, şol için iki tane haramzadadan din bakmak bize hiç tattı. İnne on dünyada kollayacak adamım yok. Sağ olun Muhammed ağa, yine TikTok'da aydan. Men efir atpylan noktaya 3 yerde 4 yerde efir etýär birmada. Ýöne men açyk efirim bolany TikTok'da men alýan gürleşýän nemeden. Şu gedek bu paralelni efir şoň üçin alýanok ýa ýa halk gürleşmän gorkýan ýa çekinýän meselede sebäbi halk bilen işleşip giýje uly. Hormatly watandaşlar, TikTok'daky bize toğru verip komentar yazanlara, bizi seyreyenlere köp taňyr ýakasyn. Bizim efirimizde yine şuryaly komentar yazıp çıkışlara seyredip ünt verip öz pikirlerini aýanlara da köp taňyr ýakasyn. Men Türkmenistanyň içinde vatandaşymyza ýüzlenýän. Hormatly watandaşlar, Gurbanlyk bayramynyň 1-nji gününe biz ondan 10 käçerli Serdar Berdimuhammedowyň jogaplaryna garaşýar. Eger öňünden berse jogaplaryny soňky limit wagty 10 gün bolmaly. Eger birinji Gurbanyň birinji bayramyna 10 gün bolmaly jogap bermese, biz hemmemiz üýüşüp köşkün güne barmaly. Şo ýerde Serdar Berdimuhammed köşkün güne gelmeli we halkyň güne jogap bermeli. Eger de telewizionyada çykyp jogap berse berer, bermese köşkün güne jogap bermeli. Ine bizim hakymyz bar, berilen soralara jogap almaly. Ine şoňa Serdar Berdimuhammedow jogapkärçilikli bize jogap berämeli. Biz ýalnızca size konstitusiýa maddalaryny okuduk. Innikide de görkezler. Näçe Serdar Berdimuhammedow boşly halkyň öňüne jogap bermeli. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi gutorýar. Bizim efirlerimizde ünsürp teýip durun, biz hemme täzepleri size aýdap durýar. Türkmenistan Gurbanlyk gününiň 1-nji gününe adatlyga çykmaly. Serdar Berdimuhammedow kakasından diýinip Türkmenistan demokratik ýollar gitmeli ýa-da kakas bilen bile işten gitmeli, Türkmenistanyň adatlyga goýbermeli. Türkmenistan adat bolmaly. Adatlyk diýmek, edenetlikde adatlyk diýmek, konstitusiýanyň esasyndaky adatlyklary biz elimize almaly. Ine şoňa biz sizi çağırýar. Ýene bir zat aýtjak bolýan, ýa-da Muhammed ağa dogry aýtdy. Häzir DBT toporuna alaytada maňa we aktivistlere ýa-ni çözdüş baryny edýärler. Onuň içinde MHM guluklary güýçli görüşýär, öz agentligiň üstünden ýa-da gowşak aktivistler ulanyp, onuň üstünden ýa-ni ýürüýte hökümet bilen işleýän toporlar ýa-da biri ýa-ni bir topar özçe görüşýär sebäbi ine şular basyp alaýmasyn Türkmenistany ýeňäýmesin diýip bular habarlar ýok. Biz hemmemiz görüşüp, kompleksde görüşüp ýeňmeli. Soň açyk saýlarda ine näme diýen bolsaňyz,
Aşawadyn köçelerine biz ýaşar. Kim utar, kim görür. Şoňa çelli. Barymyz, herimiz birleşip bilmesem, herimiz öz ugurmyzda görüşmeli. Halk bolup terdim, egerde biri görüşýän, aşy görüşýän bolsa, sizin geljek ykbalyňyzy ýapsak bolup görüşýär. Unutmaýyn şoňa. Diýmek, sizem öz, ýa-ni şoňa dünýä garaşyňyzy aýtmaly. Näme şonu diýär? Näme sebäpli pul alýarmy, grant alýarmy Hajyewdan, ýa näme sebäpli diýär? Ya hükümetten pul alýarmy, ya hükümetin adamı näme şonu diýär? Ne sebäp biz öz haklarymyzy däl, biz sizin haklarymyzy gorap, sizin ýanky azatlygyňyzy görüşýäs. Biz azatlykda Muhammed agada menim bir topar aktivistlerim biz halkymyza azatlyk çykajak. Biz dogan anlaşmada azatlyk çykajak. Bolunmy? Kösenip bildik. Men şu zatlar ýalandan çykarma. Muhammed ağa, onda başka toru bolmasa efiri utura hali. Bolýar Murad. İnnik efirler çeldi hoş sağ bolun. Türkmenistan hükman azat bolar. Bizim gitjek yerimiz yok. Sebäbi dünýäde sosial mediýanyň ösmegi bilen, ýani san tehnologiýanyň ösmegi bilen bütün dünýäde halklaryň, adamyň aň düşünjesi ösýär. Inni olar Allah bolmak. Inni derrew halk hökümeti halka garşymy ýa halk üçin işleýänleri derrew görüp bilýär. Häzir informasiýa şeýle tiýdik bilen gidýär, saklap bolanok. Hormatly watandaşlar, hoş sag bolun, innik gepleşiklere çeldi. Sag bolun. Hoş sag bolun.